Hemen hoş geldiniz. Birinci çıkışımız yine dağım vaqt tapaudu sebepli düşünüşmelik oldu aramızda. İkinci çıkışımız bilen devam edeceğiz. Doktor Maral doktorluk derecesini, medical doktorluk derecesini Türkiye'den alın. 2018 yılda Harvard Medical School'un kardiyoloji bölümünde postdoctoral scholar bolup işleyen. Yakından verem UC San Diego'da postdoctoral scholar bolup işleyen NAFLD Research Center'da. Bugünkü çıkış edecek temadan çağa sağlığı. Hoş geldiniz Doktor Maral. Sağ olun. Siz başlayıvereyim mi? Başladım. Şu gedek başta tasavvurlarını gürleşemizde haysi temanı gürleşeli haysi tema aydıp bersek qovalar deyip pikir edipdik. Ondan soň maňa köp gelen datlaryň biri, tekliplerin biri çağa sağlygy barada bir tema. Ondan soň ilk pikir etdim bölek her temadan bir her sorağa jogap şekline etsem diýip on ýaly etseňem gaty garşyk bolýar. Biram gysga jogap bolan soň adamlaryň kän ýadyna galanyk. Şonuň üçin şun çiripnoy barada aýdyp berjek. Bu dadyň kellede bizim Türkmenistana ýa-da SNG döwletlerine köplenç eşdilýän zat iki çağaň birine çiripnoy wa diýilýär. Aslında şu çiripnoy diýilýän zat näme? Onuň bir gelip çykyşy, onuň epidemiologiýasy şular barada gysgaça görünme resim gelýär. Yani bellik men pediatr däl, şonuň üçin käbir zatlaryň doly hemme zady açyp görünme bilmän bilen wagtam çäkli bolansaň şonu aýdasym geldi. Yani gowetibim okudum, barladım şu wagt insanky zatlara göre aýdyp berýän diagnostikalara we zatlara göre epidemiologiýa göre. Yani ilk başta çiripnoy hakikatte näme diýmek şonu görelim. Aslında ýalňyş ulanylýan sözleň biri. Çağa beýin anatomiýa we fiziologiýasyny görürüz başta. Sebäbi ilk başta bir zadyň bir keseliň nädip bolýanyny bilmek üçin sagdyn wagt näme bolup geçýär şolary düşünmek gerek. Çağda kelle çanak içki basınjynyň ýokarlanmagy, ýani çiripnoýyň kesel barada aýdyrys. Soň epidemiologiýa, ýani näçe dünýäde näçe çağda görülýär. Şolaryň emedip aýdyp geçer. Soň çiripnoýyň sebäpleri, alamatlary, diagnostikasy we bejergisi barada. Bular has içkin gidýän datlar ýöne men ansat şekilde görün bermäne finanşaryn. Indi köp ene atada görülýän zat çağa ağlasa ýa-da köp hereket etse ýa-da kellem ağrıýar diýse göni doktora gidilýär, pediatra. Pediatrym görýär, ýani seniň çiripnoýuň bar diýär, bir topar karbamazepinidi, ağır dermanlar ýa-da bu şodurýan dermanlar ýa-da diuretikler. Şoň bilen çağany uğradýarlar. Indi şunu hakykatdan şon ýaly zatban bilmem çin Türkmenistanyň şon ýaly iki çağan biri çiripnoýly diýip pikir edilýär. Bu orsetde de görülýän zatlaryň biri. Birazajyk okak gördüm bolýan orsetde de köp soňky döwürde moda bolupdyr çağlara çiripnoý diýip goýmak. Ani Meniň sebäbi näme bolup biler? Ýa-da hakykatdan hem şon ýaly bolma sebäbi barmy? Şonu görmek üçin bir ilk başta gurun bermek isleýän. İlki näme diýmek? Kelle çanak içki gurşawyna niýer dokunmalarynyň ganyň we cerebrospinal suwuklugyň belli bir mukdaryny öz içine alýan ýapyk ulgam, ýani skal diýilýän zat, çerep diýilýän zat, ýapyk ulgam kraniospinal bölümdäki basyş, ýagny indi pikir edin adamyň davleniýeti diýilýär, gan basynjy. Onuň basynjy başga zat, keskitlenmesi, kelledäki basynç başga zat. Ýani biziň nememizdäki, bedenimizdäki basynjyň köp ütkese-de giň damarlarymyz giňäp daralyp bilýän üçin derrew gönüp başda kesel bolup ýa-da yaraman orta çykmaýar. Birazajyk köp wagtdan soň bolup bilýär.
yokargan basıncının bardygy belli bolýar. Ýöne kelle çanak sünk bolansaň oň içi giňe nokta sünk. Şonuň üçin çalajy ütgese beýniň içindäki basınç derew uluda da kiçide de uly simptomlar berip bilýär. Indi kelle çanak şo nemäniň içinde pikir edin, beyin içinde, oladın içinde, suwun içinde bir top bayalı pikir edin. Aslında şu soğukluk beynin yani özünün organının çerepe değmesinden goruya ya da travma da şu yıkılamızda edemizde beyin şonun içinde inemedip sünk barıp izine gidip şeyle travma bolmadı yalı aslında şonu içinde gorap saklamak için şu suba. Aslında beynin içindeki yani çerepin içinde %80%'ni beynin özü tutuyor. Yani %80%'i beyin, 10%'i kan, cerebrospinal soğukluk değil yani çerepnoy değil yani soğukluğun özü 10%'i tutuyor. Yani katı azlı tutuyor, yani daşını aylaptırıyor beynin. Dişim yani dine ödad etmek için, şonu gorap taklamak için beyni häzirem nähili işleýännem görünmerin. Kelle çanak içi kelle çanak gümmedi bilen berk goralýar aýdyp geçişim ýaly. Intrakranial basınç diýim, basınç näme diýmek? Kelle çanak içki basınçy ýanky suwun basışının demesi bolýar, pressure diýilýän ady bolýar. Bu beynin garynjyklarynyň içinde dolanýan soğukluğun basışıdır. Yani 10% ýagny aýdan 10% badiýen suwumuz aslında beynin daşından şeyle aylanyp köp nemedip durýar. Bular öndürilip durýar. Şu suw öndürilen soňam onu belli bir derecede damarlardan zad edilýär. Aylanyp durýar bedeniň içinde. Yani garynjyklar bolýar beynin birin lateral garynjyklar, interventrikular garynjyklar şu garynjyklardan şu suw aylanyp damarlara gidiyor, damarlardan bedene gidiyor. Şon şeyle bolansaňam basınç köpelenok, şovur duruşuna durýar. Sebebi ekstra öndürilen basıncı cerebrospinal soğukluğu venler bilen bedene uğradıp durýar. Indi bu yerde de gifini görýänsiňiz, ştaýda ıladın bu garynjyklaryň şuň içinden geçip durýar suw. Ýokardan beyniň daşyndan geçýärdäni şu suwlardan hem geçip ýene görkedeýin. Ine ştaýda garynjyklar bar. Suw şeýle aýlanyp garynjyklara gelip garynjyklardan çykyp indi şu damarlar bilen hem demedi hem şeýle de ıdada gidýär. Bedene gidýär. Ştaýdaky damarlar bilen hem sorulýar beyinden ekstra nemesi. Kelle çanağın içindeki soğukluk. Indi çağda kelle çanı içki basıncın yokarlanmağı näme diýmek? Aslında bizim çerepnoy diýen adımız kelle içi basıncın yokarlanmağı. Lomber omurgadan alınan cerebrospinal soğukluğun yani 10% badiyen soğukluğumuzun basışı adatda 9-21 mm merkuri aralığında. Eger şu çağda 5 minuttan köp ölçenen kelle içi basıncın 20 mm merkurinden geçse onu çağda kelle içi basıncın yokarlanmağı bar diýip demedilýär, bar diýip keskitlenýär. Üns veren bolsaňyz ştaýda kelle içi basıncı prosta seredip doktora senin 20 mm merkuriýini geçipdir, sen çiripnoy ba diýlen o. Munyň ýörüýte ölçelmeginiň bir usuly bar. Ona mäder aýdyp geçerin. Diňe şoň bile keskitlek bolýar bu çiripnoyuň badygyny çağalarda. Indi näçe adamda çiripnoy çağalarda görülýär. Dünýäde her ýyl 100.000 çağadan 0,71-ne yukarı kelle içi basıncı diagnoz koyuluyor. Dünyada 100.000 adamda 0,71. Yani eğer mesela 3 milyon çağa varsa şu 3 milyon çağın dini 21 sanısına çiripnoy var. Indi onun hem için bizim teorimizde iki çağın birine çiripnoy diýilýär. Bunun sebeplerinden biri
häzir çağany ina getiriýär welini doktor ağlaya diye ya da kelle ağrısı var diye ay geçersen öýüňe gitdiýse ena ata näme diye bu doktor iştat bilen ok bide dermanam mermedi diýip gidýärler öýlerine. Şonu diýdirmejek bolbam käbir doktorlar däri derman berip bilýär nemetem gynansaňam. Bu da men doktoruň kyalňyşça ena tan kyalňyş onýaly diýip gemetjek bolamak danini hiç kimi judge etjek bolamak ýöne diýjek bolýam şu ena ata şonu şo bas neme bolýar doktoruň üstüne bir ödüni şu temada neme görýärde şonu eger gelli çağam kelle ağrıya diýip bir zat derman ýazyp bermeseň ena ata da meniň çağamyň keselini belli bolmady diýip başga doktora gidýär ondan oňa gidýär. Şonuň üçin bizde çağalaryň köpüsine çiripnoy diýilýän bolmagy mümkin. Elbetde bir böyle hakikaten çiripnoy davleniyesi bardyr. Ýöne onuň nähili kyn şekilde keskitlenýänini häzir men size gurrun berjek. Biram çağa çiripnoy bolan çağa arkaýyn gülüp oýnap ýa-da ýörep doktora geljek derejede bolmaýar. Onuň simptomlary, alamatlary agyr bolansoň gödüňizde götürüp kelleňizde suwuň köpdigini ýa-da beýniňizdiň çişenini şoňa çydaman çağa uja gaty has uly simptomlar, alamatlar görkezýär. Eger çağa gülüp oýnap ýa-da ýörep doktoruň priýomuna baryp poliklinikada bir saat garaşyp oturup bilýän bolsa bu çağda çiripnoýyň balygynyň alamaty gaty ad ýani götürüm şekline. Indi wagtal kelleçi basınca asgırmak, öskülöwük ýa-da çygylmak ýaly adat hereketler bilen hem gysga wagtlyk bolsa da galyp bilýär. Şeýle ýagdaýlar çiripnoy hataplanmaýar. Ýani çağa yaramaýan wagty, üskürýän, asgyrýan wagty, allergiýa wagty kellesi agyryp biler. Çiripnoy birazajyk bolsa ýokarlanyp biler şo wagt. Ýöne bu diýmek çağda kronik çiripnoy we ömür boýy agyr dermanlar almaly, içmeli diýilen dat ýok. Indi çiripnoýyň häzir sebäplerini aýdyp geçeliň. Beýniň şişmegi diýdik. Ýani ýa beýniň suwy köpelse, ýa-da beýniň gany ganasa, ýa-da gany köpelse, ýa-da beýniň öz organy şişde, onda şu üçünden haýsy biri bolsa, näme bolýar? Çerip adady sünk ulolmaýany üçin gönü şol adady edip başlaýar. Kellede simptomlary berip başlaýar. Travma, meselem zat bolu avariya bolu diýeli. Avariya bolanda näme bolup bilýär? Kellede gan bolup gan öýüp bilýär. Bu gan öýmesem beýne basynç edip uja o taýda çiripnoy bolup bilýär. Rak bolanda, çişkinlik bolanda, opkul bolanda ýene de ol beýniň nemesini möçberini ulolýan üçin o da gidrosefeli çiripnoy edip bilýär. Gidrosefeliýa diýilýän ýani beýniň içiniň suwuklugynyň köpelmesem edip bilýär. Ýani 10% diýen suwumuz ýöne bu gidrosefeliýa köplenç doğa bitti bolýar. Yani bu çağalar şeýle uly kelleli doğýan çağalar, bu içine bular doğandan bäri bolýan dat, birden bolýan dat da bolaýanda da ýan gaýdyşymyz ýaly akut bir zat geçirse, birden öňden ýok bolan bir zat birden emele gelse, onu akut şekilde bolýan. İnsult geçirmesi çağan, damarynyň dykylsa, damar soğuklasa, iňgi ýagny meselem travma bolany zat edenne şu beýin nemesine çykýar, öz territoriýasynyň daşyna çyksa, onda ýene de ulolýany üçin o da çiripnoy sebäp bolup bilýär. Biram doğa bitdi patologiýalar, ýanky diýişim ýaly gidrosefeliýa, bular aslında çağa eje garnyna kada bilip bolýar bulary. Indi meselem şu häzir tomografiýada görkezýärler çiripnoýyň görnüşlerini. Indi bular normal kellesi çağan, abyçny tagdin çağan kellesi. Bu çişen beýin, gidrosefeliýa diýýänimiz. Bu bärde gan öýüpdir. Gan öýeseň serediňine ulolýar edadyň kellen içindäki beýniň almaly tutmaly ýerinden köprek tutup başlaýar.
Irıng bahir yerine ne irıng bolansan näme diye çişiriyor ya kenemani beynin içini. Kist bolsa, kist bolanı bu doğu bitti kistlerde bulam opuhul, opuhulla da ştayda beyin çişyadani çırıp noy bolup bile. Yani teredin nehil ağır dahtlarda çırıp noy bolya. Bir qan nemeden qananı ya da bir ulluqan içine bir elim yal yumruk yal bir rahba bolsa şon yal wagtlarda çırıp noy değil ya. İnni çırıp noyun alamatları çağanın yaşına ve basışının yokormamamı kronik mi ya da derrew çap şekilde emele gelýärmi şoňa göre öýtgeýär. İnni bebeklerden 0 aylıktan 18 aylyga çelli bu çağalar gürläp bilmeýän üçin derdini aýdyp bilmeýän üçin kellem ağır ya ýüregim bulanýar diýip bilmeýän üçin bularda esasy görülýän esasy alamat makrosefaliya ýagny kellesinin möçberinin gowrumynyň ul bolmagy. Bunun esasan näme bilen metrika bilen ölçeýärler. Çağanyň öz ýaşyna görä bolmalysyndan belli bir derejeň ýokarsyna çyksa onu diýilýär. Biram şu suw köpelenine çağalar 18 aylyk bolýança şu kelledäki nemeler sünkler birleşmeýän üçin şu taýda bir boşluk bolýar, fontanellilýär şoňa. Bu aslında her çağda görülýändir. Şu elini bile basyp görseňiz ýumşajyk görersiňiz çağanyň kellesini. Bu bir ýaşandan soň bir ýarym ýaşynda ýuwaş-ýuwaşdan ýapylýar çağalarda bu sünkler arasyndaky boşluk. Eger şu boşlugam çişýän bolsa, значит şu suw içinden ýokary galyp dur diýmek. Ine şaryň giňelýäni gözeňizde götüriň. Edil şonýaly kelle çağanyň ýokarsyndan şol basynjyň suwun köpelen ýeri ýokary çykypdyr. Yani aşagdaky suratda da görşüňiz ýaly. Bu şeýle hem çağalarda daş töwerege, bebeklerde daş töwerege howessizlik, iştäsizlik, ondan soň ozat etmek, özüniň ýüreginiň bulanmasy, gusmasy, şu zatlarym çyrıp noýun alamatlary bolup bilýär. Inni çağalarda we yetkinçeklerde bolýan zat kelle ağrı, ýani derdini düşündirip bilýän çağalar kellem ağrıýar diýip biler. Ýürek bulanma, gaýtarma, huşuň peselmegi, ýani önünden gidecek derecede özünü bilmeyen derecede nirede näme işläp ýörenini bilmeyen derecede ya da koma düşmesi papilla döme diýilýän ýagny gözde otoskop bilen otoskop diýen enjamma şu enjam bilen ölçelenini şu gözüň içiniň basynjynyň ulolmagy tutgoý bar bolsa çağan görmekde kinçilik çekýän bolsa esasan ýok gözüň ýokary galyp bilmeýän bolsa şu beyin basynjydan üçin beyniň suw basynjydan üçin göz aşağı bolup ýokary galyp bilenok basynçdan ýaňa görüp bilenok ýörenni näme ýöreýär sebäbi beyni uje çağanyň dogry ýöremegine dik ýöremegine näme diýär päsgel berýär şu beýinne bolýan näsadyklar ýokargan basynjynyň bolmagy ýagny hipertoniýa ýüregiň çalt urmagy indi şularyň bir näçesi birlikde görülenine onu uje gorkulyp şu çyrıp noý bamy qadyp doktora gidilýär. Ýöne çağda kelle ağrı bar bolsa, bu kelle ağrınyň başga sebäpleriniň ilki gözlenip, ondan soň çyrıp noý üçin ekstra diagnostikалary geçirilmeli. Bu kelle ağrınyň başga bir topar nemeler bolup bilýär. Migren bolup biler, çağa susuz galan bolup biler. Esasen bizim çağalarymız köp suw içmeýär. Ýan şeker ýan bolsalar gaharjan bolup bilýärler, köp näme ýenlerini, süýji zatlar ýenlerini. Hemme dietadan başlap bir topar zat kelle ağrı sebäp bolup bilýär. Ýa-da meselem viralny infeksiýa geçirse, infeksiýadan soň kelle ağrysy bolup bilýär ýa-da infeksiýa wagty bu diýmek göni çağda çyrıp noý bar diýmek däl. Biram gözeňizde getiriň indi aslynda diagnoz goýmak kynna çağa. Sen çyrıp noý, seniň kelle içi basynjyň ýokarlanıpdyr diýip bolar. Ýöne
bu çağı ömrü boyu şu edilen yanlış terapiyaların, yanlış becergilerin son ömrü boyu o zadın cerimesini çekip geliyor. Sebebi çağı ulolyan olan son organları şu vakt ulolmakta bolonu için dermanlar, ağır dermanlar onun ösüp yören organizmasına has köp neme diye, çat ziyan ediyor. Bizim nememizden, bizim organlarımızdan, onların organı has çüstvitin ol, bazı neme bol bilya. Çala uli nemelere, side effectlere karşı gönü bilir başlap bilya. Yani çirip noyu bilemek, Türk mesane dene ne edip ne diyorlar? Menin görýänim pediatrist, nevrologist çağanı barlaya ediye demedi. Prosta hiç ili odat etmen, diagnostika geçirmen, sen çağında çirip noy ba deyilip biliniyor. Aslında ne görseniz tayda çirip noyu bilmek için şun yal skemalardan geçmeli. Mani, конечно, ena atabilip bilmez. Mani nevrohirurglar, anestezistler, yani reanimasyada yatacak derecede ağır bolmalı şekilde bolanna ne çirip noy deyip onun sebepleri gözlenip başlanıyor ve diagnoz koyuluyor. Diyecek bolyanım yine bir gedek çağa yörep, oynap, gülüp leme gelyen varsa, pediatra gelyen varsa gönü çirip noy değilmeken başka sebeplerin gözlenip nemetmeli etmeli ve statistika göre de 100.000 çağada 0.71'ine 100.000 çağada bir çağada da görülen barını bir çağada diyemizde de Türk mesela statistika tereden kat köp tapavut var içinde. İnne çirip noyun asıl kesgiydi, hakiki kesgiydi iki şekilde bolup bilýär. Eger çirip noy yok, kelle çanak için içki basışının yokarlanmaň bardygyny kesgitlejek bolsa, ýa-ka daşary ventriküler drene etmeli. Şun ýaly dren goýup kelleden geçirip şu şekilde manometr bilen berdäki ölçenýän neme bilen ölçeýärler, enjamlar bilen, ýa-da kelle içi basınjy monitoryny ullanıp kelleçi basıncın 20 mm merkuriden köpdüğünü görmek şeklinde. Yani ikisem invazivni zatlar, ikisem kellen içine zat çümdürüp etmeli zatlar. Bu zatları poliklinika edilýän zatlar da bu şeyler reanimasyada yatıp, serviste yatıp ağır bolýan çağalarda edilýän zatlar. Yani çirip noyum şu derecede kıyın diagnozunu koymak. Onu ne edip poliklinikada yönü ayakta getip çağa koyulmağının koyulmaka 2 gedep 3 gedep bir pikirlenmeli. Ne çirip noy aydamda ne kat köp onun nemesi var diagnozunun özadı men köpsine girip oturacak sebebi uja bu has ileri derecede bolýar. İlk alamatlar varmı şolara seretmeli. Yürek bulanması, kusması, kelle ağrısı, gözün yokarıp kalıp bilenok yörenle, çayşık çuyşuk yöreye, özünü kän bilenok, nirde nämetip ýörenini bilenok, neme geçirýär, insult geçirýär ýa-da neme diýär, tutgoý tutýar. Şun ýaly agyr zatlar bar bolsa, onu çağany gönü hayallaman doktora äkitmeli. Onu tomografiýa çekilýär ýa düşürilýär. Ýanky suratlarda görkezenim ýaly tomografiýalar düşürilýär. Kelle içi basınjy eger gerek bolsa ýanky monitorlar bilenim ölçenýär. Eger kelle çewiniň çanagynyň kelle çanak içi basınjy 20 mm merkuriden köp bolsa, onu çirip noy ba diýip bejergisi edilýär. Biram üns vermeli zat bu bejergi yatan yerine edilýär çağalara. Bu bejergilerin hemmesi damardan ağır edilýän zatlar. Şonuň üçin hem meselene çirip noy we sen vitaminler iç, şu dermanlar iç, öýüňde bejer diýiljek derecede aňsatda däl. Çala bir zat ýalňyş gitse, çağaň ömrü risk anemede durýar. Şonuň üçin üns vermeli diyecek bolýanymda olat edip öýe uğradyp çirip noy diýip uğradylýan bolsa bir pikirlenmeli. Şun ýaly agyr derecede kesel bolýan bolsa öýde nädip bejerip bolanok. Inni bejergisine aydyk geçenimde ýene de köp bejergisi bar. Inni çirip noy diýilýän zat aslında
özü kesellerdenini bir topar keselin simptomu alamatı şeyleden mi sebebi ine rak var bolsa raktan sebepli bolup bilýär ya da inni beyinden şu suwun gidýän yerine bir yapılan bolsa bir kiçelen bolsa onu beynin suwu çişip bilýär ya da meningit diýdi aslında ilk şu sebepleri bilip şu sebepleri awdat etmeli bejermeli ýöne çağa gelenne ilk maska arkaly kislorodunu bermeli glukozasyny ganyna ölçemeli eger ganyna glukozasy peselen bolsa onu damardan düzeltmeli. Manitol ve selvoy rastvor diýilen iki tane neme var. Manitol boşguduryan dermanlardan bularım berilip biler. Ýöne munam doktor kesgitleýär. Yani boşguduryan dermanlaryň gaty ünsülen etmeli. Sebäp çalan emesse, köpese bu böwreklere izinit gelmeyecek derecede ziyan verip bilýär. Şonuň üçin bu şunduryan derman esasan furosemid diýdi. Şoňar agyr dermanlary öýde bermeň çağalara. Nähili ol ulularda edilenne onu ölçäp her ay ýa-da her 3 aydan böwrek testleri geçirip barlanyp hätiň böwregiň daýylan ýam daýlanyp şoňa görä ýene täzeden meçveri edilýän agyr dermanlar şular. Simboli çağaları öýe kidip bir gede kurs ber, 5 gün ber, 7 gün ber, soň goý diýiljek derecede ansat ibuprofen ýaly neme dermanlar däpler, ýeňil dermanlarda gerek bolsa intubasiýa edilýär, ýani çağa ýatyrylyp şlanga geçirilip dermanlar şu şekilde verilýär. Nevrohirurgiýa bilen anesteziýanyň göni bölümleriniň gödekçiligi aslında bolmaly. Ýani diýjek bolýanym çağa pediatr dälenini bu zatlar bilen esasy nevrohirurglar gyzyklanýar. Aramyzda nevrohirurglar bar bolsa soň goşaslar gelýän zatlar bolsa menden has gowy bilýändirler. Goşsalar begenerin biram diýişim ýaly eger sebäbi opухоль ýa-da bolsa ýa-da derman bilen düzelmeýän bolsa dermanlar bilen bejerip bolmaýan bolsa onu iň soňky derecede kirurgiýa operasiýa gerek bolup bilýär. Enne soralýan çağama çırıp noy diýende öýde bejergi edip bilerinmi? Öýce bejergisi edilýän derman näme? Haçan doktor öýdersiňiz, doktor çırıp noy diagnozyny goýar. Belli bir derecede sebäbi bilinip, sebäbi bilinmese-de käbir çırıp noýlaryň sebäbi bilinmeýär. Esasan neme çağalarda, gaty semiz çağalarda çırıp noýuň sebäbi bilinmäni bilýär. Şoňal derecede ilk doktoryň gödekçiliginde soň öýe derman berse onu bolup biler. Homeopatiýa ýani öýde däri derman ot bular zat berilen ok, maslahat berilen ok. Bular hiç ýyly peýdasanda ziyanam ýok. Belki ziyany köp derecede berilse ziyan bolup biler. Vitamin çağalara diagnozy bolmasa, vitamin kemçiligi ýok bolsa vitamin bermegiň çırıp noýa bir peýdasy ýok. Nitrogliserin, nitroprosit ýani damary giňel diýen vasodilator diýilen dermanlar. Bular damar giňeldenne hasan beýniniň içini giňel diýen üçin, şoň üçin bulary wapşe bermek bolan çağalarda da ularlarda da. Ondan soň su berilenne nemeden kapilnitsa verilýär. Şu kapilnitsa berilenne su içindäki duzyň mukdaryndan suwuň muktary has köp bolsa, onu oda beýniň ödemini ýani çişini güýçlendirýän üçin odan bolanok. Ondan soň anesteziýada berilýän zatlar, propofol berilýän zatlar we bu has köp doktorlara, saglyk işgärlerine deýişli. Şonu 12 sagatdan köp berilse, bu da çırıp noy için etmeli däl zatlardan biri. Biram diýişim ýaly doktor maslahatyndan daşgary boşugdurýan dermany, meselem goňşymda bar eken bir içip görsün, atasy ullanýar, enesi ullanýar bir içip görsün, şoňal derecede bolmaz çağa peýda etjek diýip ziyan ediler. Enne çağa näme üçin aglaýar? Aslında çırıp noy diýmeden öň
başka bir topar sebep bolup bilýär. Çağa diş çıkanna, içinde gaz var bolsa, pampersi kapa bolsa, hova emenne hova ýuwdýan üçin gaz bolýar. Ağzynda gow emip bilmeýän bolsa çağa, hova ýuwdýan üçin olam nime dip bilýär, çağada çağa ağlap bilýär. Ünsüsleýän bolsa, uykusy tutýan bolsa, gaharly bolsa, aç bolsa, bir topar sebäbi bar. Şoň üçin çağa ağlanny hop doktora deň bir dermany berilsin, çiripnoý bolsun bolmasyn, şoň ýaly zat etmeli däl. Çağa ağlaram ulalanyna, şu zatlary ene atalara men özüm ene bolmamsoň, eje bolmamsoň, belki meniň diýen zatlarym kän neme bolmany biler, edilsen eje däl nädip bilýän diýip bilersiňiz. Ýöne doktordan doktora, poliklinikadan poliklinika gitse çağa üçün gaýtam ziýan. Sebäbi bir topar infeksiýa bar aňyrda, bir topar hapa zatlary bar. Çağa gaýtam has köp kesel bolup biler, gatnap ýörse. Şoň üçin şun ýaly zatlary bar bolsa birazajyk sabr etmeli. Çağa ulalanyna ağlaram, kellesem ağryp biler, ünsü çüýneme diýen bolup biler. Şu zatlary gözden geçirmeli. Ýene bir uly çağalarda, has ulrak çağalarda näme üçin ağlap bilýärler? Ünsüsleýän üçin, ýene diýişimi diýär, aç bolsa, stres bolsa, bir topar öýüşi bar bolsa ağlap biler. Diýenne stresi gelýän bolsa bu köp görülýär çağalarda. Gahar gelýän bolsa bir zada, bir bolgusyz bir zada da gahar gelip ağlap biler. İşe desi gelmese, ýa-da bolsa, şun ýaly ýagdaýlarda da çağa ağlap biler. Ýani diýjek bolýanym çiripnoý diýmeden öň bir topar ağlamanyň sebäbi bolup bilýär. Ýene de 2006-njy ýylda geçirilen bir barlygda zada gelýän, tiz kömege gelýän çağalaryň prosentlerine teredipdirler. Ýani şu taýda 40% bile 70% aralygyna aslında gelýän çağalar gelmese de bolýar şolar tiz kömege. Bular näme? Viral illness diýilýän, viralny infeksiýa. Aslında infeksiýa geçende şo kelle ağrı geçibem gidýär. Ýöne şolar çağalary şo ağır ýadýan üçin çağam kellesi ağrıya, şun bir keseli bolaýmaly. Aslında diňe çağada da ullarda da bolýar. Bannoy gelýär saňa men ne diýär şu badiýa prosto hiç nemetmeýär. Şu tam meselem diýär käwat aýda bir ağrıya. Bolup biler adamyň organizmasy ağram bolup biler, geçmem biler diýende şoňa neme satisfaction bolanok, şoňa ýok diýär hukman bir ady bolaýmaly. Sebäp adamyň nemesi şoň ýaly, tebigat şoň ýaly hemme zada bir keskitlenme isleýär. Biram derman berse plasebo şeklinde de gowlanym diýip pikir edip bilýär. Demesen şunu içdip hiç peýdasy bolmaýan vitamin ýa-da ot çöp berseň belki şonu içenne kömek edýänini pikir eden üçin uja psihologiýasy şoňa nemeden üçin hem gowlanyp biler. Ýani serediňine kellesini opuhul bolan gelýän adamlaryň, gelýän çağalaryň 2%, 3%, aňry gitse 5% şu çağalaryň kelle ağır bilen gelýän çağalaryň asyl sebäbi çiripnoý. Galan 70%, 80-90% başga sebäpler. Ýani belkem çiripnoý dälänini has olaram neme bolup biler, sirozun datlar bolup biler. Ýöne %40-70% öz-özünden geçip gidýän infeksiýalaryň alamaty bolup durýar. Meniň aýtjaklarym şular. Köp sağ olun, Doktor Maral. Sağ olun. Kim soralar sorama? Indi soralar bar bolsa, şu wagt ýalňyşmasam Facebook'tan, biram YouTube'dan gidýär. Eger soralar bar bolsa, şonu Zoom'a geçirip bilseňiz, biz üçin hasan tat boljak. Eger Facebook'da ýa YouTube'da soralar bar bolsa. YouTube ile Instagram'da başlan, Facebook'da ýok, Instagram'da we soralar bar bolsa Zoom'a geçirip bilseňiz, men üçin hasan tat boljak. Eger gatnaşçylardan soralar bar bolsa, eliňizde galyrsaňyz, biziň şo kamera var, hem dinleyicilere meşteriyali online gatnaşanlar. Siz geleniňiz üçin birinji nova sizinki soraňyz barmy? Ya da bar bolsa eliňizde galyraň.
katnaşyjysy. Screen sharing ayran mümkün olur. Screen share. Men ödeme bulunmaz. Devam edelim. Men mawdukdan çıkışetdiniz. Qadaklı olli. Men öz oğlumam şoň ýaly noy boldy. Ýöne men sorajaklar nutriçilip noy diýlenne ol hisleme denleýne sen özüm ýa aýtdyňyz. Belli bir keselli şo nutriçilip noy bolýar diýdiňiz. Kanadaňa ýaňky iňli diýdiňiz. Raf bolmagy ýa başga da onun şu hakikaten men işleyen döwürle men häzir pensiyada nutriçilip noy ketkitleme yok diýip aýdýardylar. Ine siz häzir özüňizem aýdaňyzda şol belli bir agyr kesellerde bolýar diýdiňiz. Onsoň men özüm mene doktor, aýal doktor, bize bütün dünýä saglyk guramasy ýankysyň görkezden nemeleňizler instruksiýalar. Şoňal instruksiýa berilýärdi. Onu şol ministerstva alyp şo ministerstvada onu bize paýlanýardy. Biz ondan şoňa salgylanyp belli bir ketkitleme goýýar, onu bejergiler berýär. Elbetde bizim neme ýurtymyzyň nimetine görä. Ine şol film ýanky beren ketkitlemäňi bütün dünýä guramasyna baramy şol hemme ýurtlara iýerilenmi ýa ol diňe siziň öz eden işiňiziň netijesimi diýip sorajak boldum. Häzir bütün dünýä ol demesiniň saglyk guramasynyň nemesine seredemizde websaytyna girip görseňiz kän ullakan neme ýok. Eger doktor bolup pas nemesini etjek bolsaňyz gidrosofiliýa gaty ad görülýän üçin men şunu gördüm. Gaty ad informasiýa bar. Meselem incidence prevalence diýilýär. Näçe ýyllar, näçe edek, näçe çagada bolýar, näçe 100.000 çagada bar. Şo zatlarym ýok. Nemede PubMed'de ya da medical literature'da yok şolar. Şonun üçün bir adacık nemesini tapmak kyn statistikasyny. Ýöne meniň odadım ulanýan esasy çeşmen uptodate.com diýip bir doktorlar üçün ýörüte bir sayt bar. Oňa da diňe doktorlar girip bilýär ýa-da siziň uniwersitetiňiziň nemesi ba girişi bar bolsa, şol her ay up-to-date diýen takdam edip durýar diýmek. Şol bütün ilmi barlyklaryň we edilen geçirilen researchlaryň jemine çykarylan bütün dünýädäki doktorlara berilýän maslahatlar. Diňe Amerika üçin hem-de o taýda takdam diýerlerine dünýäde nähilirek, dünýäde şu ýerde görse nähil liçenýe, şu ýerde käbir nemeleriň liçenýesi diňe hani çyrpy noy üçin nälerni başga kesellerde käbir döwletlerde köprek görülýär, käbir döwletlerde az görülýär. Şu uptodate.com'da hemmesi şonuň berilýär. Biram gowta taraby bütün çeşmeler ýazypdyr. Citation edýärler, yani reference berýär. Basýan welin şu beren nemesiniň basýan wel çykýan ýerden gelýän çeşmeleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň meniň inanýanym, bilýänim, olarym edilen barlyklaryň netijesini şuňal algoritmalar, guideline'lar çykarýarlar. Şonuň üçin bir topar ýere girip gördüm, men seredip gördüm. Hemmesini esasy başda edilýän datlar şu kislorod vermek, glukoza, stabilizasiya, ABC, airway, breathing, pressure, circulation şu datlar takdam hemme nemede edilýän datlar. Başda ulu kiçi gelenne akut bir dat bar bolsa, nevrologiýa bir dat pikir edilýän bolsa, geçilýän datlar. Ondan soňky opuhul bar diýeli, infeksiýa bardyr. Her doktoruň aýry bir nemesi bolup bilýär. Ýa-da bir ýurtda edilýän datlar beýleki ýurda nemetilmän bilýär. Iň bolmanda iň başdaky şu algoritma hemmesi üçin deň. Ondan soňky sebäbini tapyp, sebäbine görä edilýän däri-dermanlar ýerden ýere üýtgäp bilýär. Meselem Boston Children's Hospital'da edilýän liçenýe bilen
bilen Balkan vilayetinde edilen liçenyalar deň bolmanlar sebäbi bärdäki balnitsalara näçe $100,000 $1,000,000 fond gelip durýar. Bular iň täze tehnologiýany şo birinji şo taýda baharlanyp görülýär. Biron bulara research üçin näçe milyon milyard dollar pul berilýär. Olar uje başta bir edim öňde bolansa belki olarda berilýän bejergi 3-nji dünýä döwletlerine ýa-da beýleki döwletlerde el yeterli bolman biler. Sağ olun cevabınız için. Avat soruya Zoom'dan gatnaşan. Ulularda da şunlar kellar ýa-da indi çerepnoy diagnostikatı ýa-da çağalan külendeňmi, gaty azmy, biram genetik rol diýip keterler. Aslında nemelerde de ulularda da ad görülýärdi. Ýöne soňky nemede esasanam fertilni ayallarda ýagny dogurma ýaşyndaky ayallarda semizlikden ýaňa pseudotumor cerebri diýilýän gidrosefeliýa derler. Gidrosefeliýa bolany diňe suwukluk artmasy bolýar. Kelleçi basınjyň artmasy, o basınjyň ýokarlanmagy ýagny da çiripnoy diýen dadymyz ulularda da gaty ad görülýän dat onuň nemesi men seredimde statistikasy 100,000'de bir adam diýip ýadyma düşýär. Ýene de seredip bilerin avat demedik çeşmän uğradyp bilerin göremsäň. Ýöne şu diýişmäl soňky döwürde temizlik keseli çıkan üçün köp adamda temizlik bolýan üçün şu teväbi belli bolmadyk idiopatik diýerler. Şol çiripnoýyň görülmesiniň sanynyň nemesi artdy, götürme artdy dünýäde. Soru bolsa berden eliňizde galdyryň. Bir soru var eken, men barýança indik soru soraýyn. Çerepnoýda başga ýerde çykýan keseller çykyp bilýärmi? Çerepnoýda meselem göz nerwiýalaryna mesele çykýarmy diýe. Sebebi şeyle pikirdim beyinnäki nerwler gaty zat nädile hawa duygur. Ondan soň siz häzir şu wagt basyp şu taýda belli bir nemeden soň uje onuň nemesini giderýär, onuň funksiýasy gidýär, işleýişi bodulýar. Näme üçin çağa meselem gusup başlaýar ýa-da baş aýlanýar ýa-da hereket etme şu beyinnäki şu zatlar sadlayan, görmesin sadlayan, nemesini sadlayan, yöremegini sadlayan, nemesini şu odada denilen yürek bulanmasının öňüne alýan şu funksiýalar beýinnäki şu basınç nire barsa şu taýsynyň işleýişini bodýar. Ondan soň beýini bilen baglanyşykly hemme zat bolup biler. Paralizasiýa da bolup bilýär, görmede de problemi bolup bilýär, gürläp bilmän bilýär. Bir topar nemesi şu beýine ziýan berýän hemme simptomlar ýüze çykyp biler ýagny. Assalamu alaikum, sağ olun. Hemra derdiniz. Prezentasiýa üçin köp sağ olun. Çuňlukdaýyn öwrendim. Umuman programlar bilsemde şunun köp tatlar öwrendim. Şo men sorum, şu tasada siz aýtdyňyz şo barada öwrendik. Adamlar virtually olarak boşluğu, şol adamların belli, düşündüler da şu topic vardı, awareness var. Böyle adamlar için Türkmenistan'da mesela ne mailnamalar var, şol da düşünceni yayralar yalıp, fikirlerini yıkıdır yalıp. Belli bir mailnamamız var mı? Bu mailnamaň bolmasy üçin ilki biz meselem öz maşgalama aýdyn. Men ejeme bir zat diýsem, eje şunu şeýtmeliysem ýa-da gyzyganyma şunu şeýtmeli gyzyňa, ogluňa diýsem, gidip Goňşa soraýar, oňa soraýar, muňa soraýar, plan goňşym plan dat diýdi, ýa-da bärdäki doktor plan dat diýdi diýip meniň bilýän öz ugrumdaky zady da ene atalar ýa-da garnaşlar känwir inanman bilýär. Şuňal zatlar görülip bilýär. Şonuň üçin ilki başda
nemeni men özüm inni Türkmenistana bolmamsan ulgurlamayn ya da o taýdaky şertleri men dolu bilemek, şoň üçin atyp tutmayın, o yanlış bolar, biram adalatlan bolmaz. Ýöne başta doktorlarda, sağlık işgärlerini şunun nemesi edilmeli. Orsiýetde näme edipdirler? Soňky döwürde 50% diýe, soňky 4-5 ýyllykda çirip noýyň diagnostikasy 50% adalypdyr. Ýani 10 adama öň çirip noý goýulýan näme diagnoz goýulýan bolsa çaga indi 5'e düşüpdir. Şo nämeden bolupdyr? Telewizora çykyp aýdýarlar olar. Çirip noýyň hemme çagada bolmaýan, YouTube'a girip görseňiz görersiňiz çirip noý davleniýe, nutri çirip noý davleniýe o diýip görkezýärler. Bularyň nemede social mediada doktorlar gürleýär. Doktorlara ýa-da sağlyk işgärlerine bu barada neme berilip durulýar-da, täzelikler aýdylyp durulýar. Şu zatlary, hemme zatlary ilk başta doktorlara, olara ene atan inanýan adamsyna ilk başta öwretmeli. Ondan soň ene atada neme diýip bolar? Sebäbi bärde oturan ýerimizde o garnyşymyzda diýer, bu garnyşymyzda diýer. O diýen dadyňam telefonna bolansaň ýüzide görşeň ok seniň näme ugrun başga. Ondan soň kentäň inanmanan bilýärler. Şoň üçin diýjek bolýanym, bu gatullyga ansat diýmek, doktorlaryň demetme, öwretmeli, ütgetmeli zat diýmek. Ýöne munyň üçin düýpli ütgeşmeler gerek. Sağlyk nemesine geçirilip durulmaly mukadiýan konferensiýalar, zatlar her ugurdan eň adynan medisinski literaturany täzelep durýarlar adamlar, doktorlar ýyllyk şonýal konferensiýalara, zatlara gidip. Meniň öz düşünjem şeýle, başga düşünjeler bar bolsa aýtmak isleýänler dinlemek islerim. Köp sağ olun. Bir terminologiýa sorapdyr. Çerep noý hidrosefal medip. Şonuň medical terminologiýadaky medisinada. Yo, inni 3 tane zatdan çirip noý bolup bilýär diýdik. Beyniň öz şu zady, beyin diýilen organymyz, şu dıgır-dıgırly hoda meňdeş, şu ulolsa, meselem näme bolýar? Şu içinde diýerler rak bar. Rak bolanda näme bolýar? Ulolýar beyin. Şoňa çirip noý diýilýär. Ýa-da meselem ganasa, meselem awariýa boldy diýel çaga, gan öýdi içinde kellesiniň, o taýda da çirip noý diýilýär. Eger suwy, ýa-ni 10% suw diýdik, beyniň ýüzüp durýan dady, şu ul köpelse, onuň hem köpelmeginiň sebäbi ýa hakat köp öndürilse, o da neme rak keseline dadyna bolup bilýär. Şu suw öndürýän öýjükler köpelip, has köp suw öndürýär. Ýa-da käbir çağlarda genetik doguluşdan bolup bilýär. Şu taýda suwunyň gidýän ýerine, beyniň nemesine, brainstem diýilýän ýerde, şu taýda suwun geçýän ýeri dykylsa, onda suw köpelýär, muňa gidrosefaliýa diýilýär. Ýagny çirip noýyň görnüşlerinden biri gidrosefaliýa. Gidrosefaliýanyň sebäbi beyniň daşyny gorşaýan suwun cerebrospinal fluid diýilýär. Şonuň mukdarynyň köpelmegi 10%-den köpelmegi ýa-da 20 mm merkuriden hat ýokaryp çykmak çağalarda. Köp sağ olun. Başka soru yok. Doktor Cemile soru var size. Yeni bir doktordan. Bir kamera bar ýa-da. Köp sorunlarım. Gat gowy gürrün, gat gowy gepleşik taýýarlapdyr. Gaty her tarapdan düşnükli hem gaty informasiýa gaty köp sağol. Menin bir adaja bir sorum dälmeral. Bir öz praktikamyň внутричерепное давление. Şonu diýerler, çerepnoy. Внутричерепное давление. Şol maraň aýdyşýan köpüklük bir hili tirlik bilen aýlanyp durýar beýninde. Belli bir tirligi bar. Ene şo garalyň aýdyp geçen datlary şol tirligini, şol tuklum aýlanma tirligini ütgedýär. Ütgedende de petelden oktuk ay tam ýokarlanýar. Ýa-da böget bar da, ýa çiş bar, ýa-da tukluk köpelýär, böget bar. Bizim обычно давлениýämiz, esasy davleniýämiz diýerler, ýokargaly diýip. Şonu näme bolýar? Şonu birden sasutlarymyz näme inçelýär, şoň üçin davleniýa ýokary bolýar.
Ama beynin içinde şu yankı böbrekler olan için şu davleniyan fiilleri yukarı kalıyor. Ama şunu внутри черепной deyip adı Türkmençe adı черепной deyip kalan. Просто birazcık neme yankıyını doğru verenlere birazcık kavram düşünmek için. Yine şuna açıkladım. Sağ olun. Doktor Cemile de soňrak çykyşy var, öýde psikiatr. Tanışıp Bolly köp sag bolun. bir raised hand diye olini isleseniz. Düşünmedim. Deme Zoom'da biri orada rahim raised hand diye. Bilemok soru bağırsa. Soru var mı? Maňa Elin galypdyr. Şeýlemi? Onu sesini açıp bilmeýär, ýazmasa bolmaz. Yaz şodan ulaştık ben. Ya daimasa derden men sesini açıp bilemem. Uy, beni alırdım. Or, köp sağolun beren gurulmamız için Çerepnoy barada halka yeter dip umid edýän normanna bir näçe kişi ýetdi. Ýa-ni tähel çağa ağlata Çerepnoy diagnozy goýulýar hakykatdan hani goýýarlar bilemek ýöne. Doktora gittik Çerepnoy diýdi ýa-da o gittik Çerepnoy diýdi. O meniň ýegenlerimin üçsinde Çerepnoy dip goýupdyrlar. Geçen yıl Çerepnoy barada, kelle ağır barada geçen yıl doktor Kakrelem çıkış etdi. Ulular için çıkış edipdi. Eğer ulular için görürsünüz şu tayda azıcık initilirak çıkış. Yani umuman geçen yılki düşünüşüm Çerepnoy'un diagnozunu koymak katkın ve hani seyredip diagnoz koyulacak bir ketel değerler. Bir soru gelipdir, benim şeyle dilim şeyle bir doktor diye prosta aydık geçen anekdot şekline çağınızın diye kellesi ulu dip pikir edýän bolsaňyz ilki diye enaňat özüňiziň diye çağalyk suratlaryňyzy seredin diye kelleňiz ulumy diye ondan soň eger diye şonýal bolsa çağan doğuşdan hem şonýal bolup biler belli bir prosentin içinde şu 10% bile 95%'in içinde kelle bolsa ulu bolaýan da şonu normany geçmeýän bolsa onu neme gönü kelle ulolly neme demekler belki çağa esidemeýändir. Awa inni özümem kaka hökmün eger bir doktor men gyýdyma diagnoz goýsa Çerepnoy diýip, hani agyr keseller Çerepnoy demek. Hökman başga bir bilýänrak bir doktora dakydip ikinji, üçüncü pikirem soramak yerliklimi kadýan bir enata hökmüni hökm çağatna sebäbi bu dermanlar berenden soň üst barýan çağa ýany ýetirdi. Irreversible ýa-da gaýtarp bolan. Çerepnoy diagnoz kaldı. O zatlar bular komment geldi. Köp sağ olun diýipdirler. Bolu köp sağ olun beren gurulmagy üçin işiňizde üstünlükli dileýäs. Ýene gatnaşmaňyzy. Çağırýanyňyz üçin sağ olun. Sağ olun. Gelin.